Sen gezek bir ýazdy şeýle men nidi? Men okuwçylarymdan biriniň ýagdaýşyl. Men niýe aýsy konseptlerini bilýän niýe, tehnik analiz öňürýän niýe, tejribelerini görkezdi, maňa açan сделкаларını görkezdi. Ýöne diýe haçan real şoda geçen wagtym özüm kontrol edip bilemok diýe. Ýagny men ýit näme psihologiýam, duýgulamy kontrol edip bilemok diýe. Ýa sabyrsyzlyk etýän niýe, ýa-da giç girýän niýe. Giç girjek wagtym mar risk reward dengelenok giremelenok diýe. Ondan şondan soňra marken grafika seredetmenok diýe. Grafika seretdikçe de psihologiýasy bozulýar şol adamyň. Ne adamlar size aýtjak bolýan adam bu hiç ile sapak dälir, hiç zat ýekece zat öwretjek trading dan net pul gazanyp bolýar. Nädip pul gazanyp bolýar. Diňe şonu düşünürjek. Başga zat da bu video gysga çyk bolar 5 minut 10 minut gaty gitse aýdasym mele içime syganyp şu. Ne tradingda siz bara tehnik analizini kazanmayan, özüňizi kontrol edip bilseňiz bara, bolly tehnik analiz gaty aňsat, erkek ýaly gaty aňsat. Şu nämesi tehnik analiz öýtýän siz bu iş bara, ýöne tehnik analizini bara bir iş däl bi. Siz bara tehnik analizi bilmeň, arkaýyn işläp zat edip bilýäňiz. Men geçenki bölümde näme diýipdim? 3940 geldi diýipdim. Edil şo bellen ýerime de geldi. Onuň gön ýokary gitdi. Indi diýjek bolýan zat näme? Teknik analizi bilmek siziň trade'den gazanjagyňyzy görkezdenok. Siziň özüňizi kontrol edip bilýäniňiz barmy? Bolly, ýani duýgularyňyzy, psihologiýaňyzy sabyrsyzlyk eden zokmy, eýle beýle fomoy dölden zokmy? Ýa-da ay şu duýgular bar, o duýgular. 6-7 sanak duýgu, gahar diýdi, gorku diýdi, begenç diýdi, onu gynanç diýdi, şoýa. Şu duýgulary döretmeýän bolsaň, ýagny duýgusuz şekilde şunu garap bilýän bolsaňyz bolly. Siziň mara iň uly etken zadyňyz teknik analiz bilen de emme zat üýtgeder öýtýäňiz. Ýöne teknik analiz bilmek beýle kyn zat däl. Ana teknik analiz diýilen zat näme? Belli ştada gordur blogy. Belledinmi? Belledin. Ondan ýok gonu gysga men ýakyn nerden görkezäň. Order blogy belledin. Geldi, degdi, häziram şu ýokary gitdi. Сделка girdim. Take profit'in nere? Şutaýdy. Açılan pozisiýany. Belli stop loss'y. Al sana teknik analiz. Kıyın zatda 10 sekundluk zat şu. Näme etdim? Order bloğu gelmedine garaşdym, geldi değdi, yokarlıktan uçup gitdi şu. Indi diýjek bolýan zatym näme? Siziň tek tradingda köp adamyň gitirmese iki sanakka men bilýän. Birinçisi duýgusyny, psihologiýasyny, riskini kontrol edip bilenok. Risk kontrol etmegi öwretdim. Duýgu kontrol we psihologiýa kontrollarda video gelýär. Ýöne meniň tradingda gazanmak baradaky ýekeji sebäbim şu işe beýle gymmatly göremok. Meniň şu işte garaşan ýekeji zatym. Take profit bolayyn, pul gelse de daşyndan geler. Meniň garaýşym şeýle. Meniň esasy maksadym take profit bolmak, ýagny başarmak. Meniň durmuşdaky ýaşama sebäbim daha şu. Ýöne size nähili? Siziň birinji maksadyňyz pul. Pula garaýaňyzda puly ýitirýäňiz. Ýöne siz take profit bolmagy, başarmak. Meselen bir boksça çykýan diýil. Boksda siz ýeňmegi ünsüp berseňiz, ýagny nähili boksdan gazanjak zadyňyzy ünsüp berseňiz, şunu garşyňyza gaken ünsüp bilmeýän, ýagny garşydaşyňyza. Ýöne siz boksda başarmagy, ýagny şunu ýeňmäge ünsüp berseňiz, ondan soň geljek pula mara soňundan daşyndan bir ýiteri hökmünde geler diýip garasaňyz, has gowy ringde performans görkezip bilýäňiz. Ýagny durmuşda bir zadyň gymmaty azarlykça, şonuň has köp geyip alyp başlap bilýäňiz. Sportda da şeýle. Sportda belli bir derece figura ýazajak zat diýip başlaňyzda başlap bilmeýäňiz. Ýöne günne öňkü ýagdaýymdan has gowy boljak diýip başlasaňyz, ýagny 0 bolanymdan 1 bolanym has gowy diýip garasaňyz, bolmany 5-10 minut algasaňyz, ýarym saat bir ýöreseňiz, daha edin. Şonu da öňküňizden, ýagny hereket etmeýän görnüşiňizden çalaja hereket edeniňiz üçin öňküden has gowy gitýäňiz.
Hakykatçy aýdany şolay ýaly. Meniň esasy garaýşym take profit bolmak, ýagny başarmak, ýagny сделкаларdaky win rate'imi köpertmek. Men pulu oňdaşyndan gelýän bir goşuňyk ýalyp görýän. Meselem bir söýgüliňiz bar diýelim. Gatery söýýär. Durmuşda şo bolsa bolup başga gerek gelýär. Şeýle söýýän bir kişiňiz bar. Gyýdagan tapawçyz. Ondan şo söýgüliňiziň içiňizden gelip söýýär. Ana şonuň owudanlygy, figurasy, eýle beýle o zatlar oňdaşyndan siziň gözüňizde görünýär. Aýda to men şonda bolmasa da söýýän ýa. Ana şo ýalyk meniň garaýşym. Men take profit bolmagy söýýän. Onuň daşyndan gelýän kazanç maňa plus. Daşyndan gelýän bir plus. Kysgaça aýdany şo ýaly. Siz hem şeýle gara. Ýogsa bu işte ken tutunup bilmeýän. Ikinji näme? Ikinji ýagdaýym şu. Käbir adamlar сделка girende meselem 10 san сделка açdyry. 10 san сделкада käbir сделкалар şeýle bolýar. Breaker block wa, liquidity sweep wa, IFBG wa, o wa, bu wa. Aýny näme? Şu men videoda gördüm. Videoda aýdyp berýän kişi şu 3 suwa bolsa katuşlu win rate der 100% onda manyň stop bolma ihtimali ýok zat diýip girýär сделка. Onu da var käbir adam ana stabil derecede diýeli 5% risk etdi. $100 wa 5% risk etdi. $5'dan gallarypdyr bir şekilde $125. Ay men aýdanymy eşitdi. Şu 3 konfirmasiýanyny görýär. Ay muňa gönü basýa 25%ni. Ya da gönü 50% men käm gördüm. Daşy meniň da görenim bir kişimi men plan diýen konfigurasiýalamady. Ol adamyň şeýle bir konfirmasiýalary bar. Näme diýip? Şoda şo liquidity order block plan men birdat. Supply demandymady. Ay bu ananya şo 4 konfirmasiýa birden gelýär. Basýa bütün zadyny. Elinde näçe pul wady? Näçe pul wadygyny aýdyp bilemek ýöne. Basýa bütün eline puly. Ve şoda bir habardan ýaňamy bir smart money'den ýaňamy bir sebäpden stop bolýar. Görýärmi? Ýeki ýagny türkmenlerde bir söz bar näme diýip? Çemçelep ýygnap çanaklap dökmek. Ýagny bir damjadan üýşürýäňiz bir stakana suwy ýöne bir anamdar stelka görýäňiz we anamdar bir konfirmasiýa görýäňiz grafikada onuň näme 100% şo take profit bolar öýtýäňiz. Onuň şo damja ýygnan suwuňyzy ýygnan stakana suwy alýaňyz guýýaňyz görýär. We o guýýaňyzdan hakykatçy stop bolup. Bu işte 100% garantiya take profit bolma diýilýän da. Ýok. Bizim öňümizde çykyp biljek adamlar bar, habarlar bar, smart money'ler bar, akula diýilen adamlar bar, kit diýilýär. Balina diýerler türkler ýöne. Men akula diýip aýdan. Akulalar bar. $1,000,000 bilen сделка girýär. Sen long giray. $1,000,000 bilen girsiniz aşağı taraplayın. Bolu sen stop edip ýykyp gitdi. Grafika var mesela. Grafika siziň minusuňyzdan pul gazanýar. Siziň ýitiren ýeriňizden pul çöplek gitdi. Siziň stoplaryňyzy ýaryp özüne raketde çöpleýär. Men näme diýipdim? Bir grafika raketden tapal ýok. Raketde näme gerek? Güýç gerek, ýagny ýağ gerek, benzin gerek. Ondan siziň stoplaryňyz siziň minusa gitmeýäňiz raketanyň benzininiň dolmasy. Ondan siziň stoplaryňyz bilen siziň stop goýan ýerleriňiz bilen öz zadyny doldurýar. Näme diýip? Benzin deposyny doldurýar. Ondan basyk gitýär ýokary taraplayın. We size motor berýär stop bolup. Etmeýän adamlar etseňiz hem günne belli bir prosent risk edin we şo riskden çykmaň. Belli bir prosent risk belläň 5%, 10%. Näçe anamdar сделка görseňiz, näçe anamsız сделка bolsa prosent adalyp bilersiňiz. Men etýän şonu. Meselem belli bir grafikalarda Bitcoin'na diýdi, EURUSD'de diýdi, Ethereum USD'de, biram XRP USD'de ýagny gümüşde. Men сделка açamatym. Gän ananmaýan onuň isteýän ýerime gitjegini. Onuň şonu şu halatlarda men meselem diýeli 0,50 lot açýan bolsam 0,25, 0,10 gatty adalyp gidip bilýän. Gerek bolsa 0,01 lotum açyp bilýän.
Däbi, men şonuň meni stop edip bilme ihtimalini bilýän, öňüm stop bolanym üçin. Altyn ýaly gynanam. Onuň şo halatlarda ananmaýan zevklanmada men kän ýatyrmaýan. Ýani kän ol derejede risk bilen girmeýän sizem şeydi. Belli bir risk bilen şu riskden çykma. Bary ýok wala seret trading. Näme aýdymy? Şu biziň gruppamyza gelsen gara gruppamyzda badyr şu dat bardy. Ýagny сделкалар bardy. Men kazançlarym, okuwçylarymyň kazançlary gyýtgaç aýdaryny görkezýär. Ýa-da görkezip durmaýynda siziň özüňiz şu kanalyň hakyny bölümine gelip gruppamyzdy görüp bilersiňiz. Indi näme diýip otyrdım? Şu 5 minut ýene aýtmalym aýdyn. Indi siziň bilmeli zataňyz bu trading bary ýok, belli bir plan döretýäňiz, belli bir risk, belli bir kazanç. Onuň şo dogrultuda, ýagny şo ýolla hereket edip dowam edip gidiberýäňiz. Bolly beýle üýtgeşik zat däl trading diýilen zat. Siz trader 90% traderlaryň ýitirmediň esas sebäbi belli bir derece öz döreden planyny zat bolup bilenok. Nähiliýin. Bagly zat bilenok. Öz döreden planyňyzda, ýagny meselem maksimum сделкаларда aşağı сделкаларňyzdaky risk derejesini belläp bolsaňyz, onuň gününe näçe сделка aşaňyz belläp bolsaňyz birdenem ana diýeli gününe 3 san сделка aşağı diýdiňiz. 3 san сделка açdyňyz we 3 sem stop boldy. Ana şo halatlarda özüňize bir zat belläň. Nähiliýin. Stop böle welen, ýagny günlük stop, günlük trading stop böle. O da näme demek? Meniň gününe açan käwat 6-7 sana сделка açan käwat 7-8 sana сделка açan matlymym bar. Ýöne orta çaýdanna 3-4 tane сделка açan gününe. Onuň şu 3-4 tane сделка açamda, eger men izli 2 özek stop boldum, şu gün men сделка açamak. İzli 2 özek stop bolan ýagdaýynda men şu gün wapşe сделка açmaýan. Näme üçin? Täbi, izli 2 özek stop bolup men häzir ýene сделка açdym. Häzir izli 2 özek stop bolýanda rahat bolýar. İçiňizde bir gahar döreýär. Şo gahar boýunça siz aýrylmak isleýäňiz we revenge trade edip başlaýaňyz. Revenge trade aýdyp berdim etmeýänmişmädem. Ýagny aýraljak bolup, ýagny ýitireniniň iki edip aljak bolýaňyz. Ýitirenimi çykaraýyn bolmany, gazanmak. Oň üstüne goşup oturmaýyn, bolmany ýitirenimi çykaraýyn diýip pikir edip başlaýaňyz. Onuň şoňa görä сделка açýaňyz. Men haçan 2 saniye izini stop bolsan, revenge trade ataýmaýyp gönü grafikany emedi ýapýan, boldy şoň meniň üçin trading diýilen zat ýok, ertesi gün serederini ýyp goýýan. Ýoksa belli bir derecede men size kaçan wagtym hiç kaçan seredip oturmayan bir aram seredip oturan. Mesela şunun ara şuda alarm ýypdan goýadyk biz. Alarm şuda şuna basamda. Diýeli grafikanyň şu 4044 bölügine ýeten soň men zat etjeginiň ýagny şuda take profit bir diýip belläp. Ýagny şuda ýeten soň stop mi сделка giren ýerime çekjek diýen, ýagny şuda çekjek diýen. Onuň şuda alarm goýan. Şu alarm haçan çalsa, ýagny şu alarm haçan telefon göni sesleşdirilýär. Şu alarmyň sesi gelen ýagdaýynda men gün girýän, сделка seretýän. Näme bolupdy zat onuň trend, näme break, näme diýişiň ady. Break out etýän şu trend сделка giren ýerimden stopmy сделка giren ýerime çeken gyýtgaç aýdyn. Onuň boldy. Men başga halatda alarm gygyrmasa ýa-da сделка take profit bolýar, stop loss boldy diýilen extensdan SMS gelmedi. Men сделка girip terdim. Size de maslahatym şol. Veya grafika seredip durýan her bir minutda aşağı düşe, ýokary gale, käbä minutlukda seredip oturýan okuwçylar dälim o siz diýen. Sebebi däli. Her bir minutda siziň garaşýan ýeriňde gelmesine garaş otursaňyz ýöne grafika siz bilen tanys oýnap oýnapdy. Onuň gahyryňyz gelen ýeriňiz oýna şeydip özüňize ziýan etýäňiz. Şonuň üçin etmeli zatyňyz gyzgaça aýdany grafikada сделка açançaňyz belli bir konfirmasiýa döremesine garaşaňyz, ýagny şuda order blok bar diýdimi? Şu order blogyň üstüne alarm goýýaňyz, alarm gygyrdymy? Ana alarm oluşturdy. 4029, 4022.
4022. Indi oluştur diýdim. Ana 4022 bölügini alarm döretdi. Indi şu taýda men 4022 bölümine kaçan gelse, men şu taýda order blogma deýdi bolýar. Order blogma degen soňam alarm gyrýar. Şu taýda men zelka girip bilýär. Şu konfirmasiýalar belliňiz, order bloklary, breaker blok bolup biljek, order bloklary, IFWG bolup biljek, VWG'leri, liquidity bölüklerini, supply demand bölüklerini belliňiz. Bellediňizde ondan soň şu bölükler alarm urýaňyz. Bolu şu ondan soň grafikadan çykýaňyz. Mene diňe gold dedim ok. Gold, Bitcoin, Hakykatlarda Ethereum, esasen kumuş, ýani XAG ondan soň başga näme? Euro Nasdaq. Şolarda açýan konfirmasiýa bamy ýok bolsa alarmlar gurýan çykýan. Ba bolsa da zelka açýan, ýapýan boldy. Ondan başga partiýalarda gezip durýar. Hakykatçy aýdan edem şeýdiň. Grafika hemişe seretip durmaň. Belli bir ýerde plan dördüň we şo planyň dogrultusynda hereket ediň. We trading diňe teknik analizden ibaretdir. Öýtmäň psihologiýaňyz, duýgularyňyz dogry ýöretjek bolun. Psihologiýa duýgu ýöretýüş barada video gelir, ýöne gelýänçe izleýäňiz YouTube'dan türkçe, inglizce, orçça düşünýän bolsaň videolar bardyr, açyp görüň. Psihologiýa duýgu kontrol şu taýdaky, şu işdäki iň möhüm zat. Adamyň özüni kontrol edip bilmedi. Şu işte adam özüni kontrol edip bilmese, bu işte bar bolup bilme, profitable bolup bilme, ul derejeler çykyp bilme. Hakykatçy aýdana şolar ýaly. Aýtjaklarym şulardy. Inniki video birje broker näp saýlamaly bolup odatlar. Bu video bilemok içimden geldi şu näme bir aýtdy şeýle şu aýtdym ha teknik analiz doňarya ýöne şonu stop bole. Ani şoň üçin aýtdym. Hakykatçy aýdana şolar ýaly. Dinleýäňiz üçin, özüňizi, özüňizi goşanýyz üçin sag bolun. Inniki videoda görüşýänçek.